Alın. Sağ olun. Söyle kol çekin. Cenap. Bu haber hastaxanadan mı? Şeylem cenap, onda näme haber var? Okawurin çaltırak. Şantadaydı okumak näme gerek? Bir onu okumasagam bilýät ahyrı. Oh görgül bite, ol öz doglaňyny ýogalaydy mı ka? Ölen gaýdyp gelmez, ağlamak bilen iptirler şantadaydı. Etçe alazyň ýok, oň ýadygy şeýledir. Bizim bir toğumuz şu gün 18 yaşamarlı. İlk on doğulan gününü belirledin. Haberi son okuyarız. Bite. Sen edýäniň näme? Ey Hudaý, bu ne aýlançlat? Basym bir öýde gapçanak kalmaz. Sen nire atsalyan? Dursana, men buları süpürüp aýraýyn. Yer bolýa. Hudaýa şükür henin ehlini döwüp ýetişmediň. Özüňe erwe dow. Kaka, şantadaýda aýtsana maňa käýemesin, käýemegem iltemetmesin. Ne boldy bito? Näme oldy diýär? Ol gapgaçlar diýär, kellesine gelen zat etip ähli zady burun sokup ýör. Sen gepem ýedirýärmi? Men ýekije tarelkan döwdüm garry gepçi. Oň üstesine ol adamdak ýara cenap. Bito. Ol özüniň hiňlen çüýşeleriniň ýana adamyň aýagyny sepdirenok. Olary barmaňa matyrmalýamşyn, bu ýerde kim hojaýyn? Yer bolýagydim. Siz hemşin on käýýäňiz. Onuň tek gitjigi ahyry. Naul ululary şonda men özümde kömek ederim. Wakay men iýem olaýdymlar diňledimle. Görýäň kakoň bolşuny. Olunly seni hojaýlam hata edenok, bolgusyz aýal. Men özüýümde şeýle sözler eşitmek islämok. Kim sana beýle sözler aýtma öwretdi? Yer bolýa ağlamasana. Ilkäsi öwýärler, soň bolsa ağlamagan bolmaýarmyş. Men sana düşünmeýän sözlerini aýtma diýip näçe gezek tapşyrdym. Kaka, aşı sözler näme anlatýar? Haýsylar? Ay şu bolgusyz aýal ýa-da mysal üçin. Adyňym. Bu sözleri men özümem düşünetmeýän ok. Cenap, bir ýaş ýigit geldi, ol telewizor bejerýän diýe, onu haýsyr bir gyçaň et çagyrypdyr. Salamu aleykum. Men utsagana dünjaň etdim. Sen haçan gelen bolýaň? Men saňa uzun garaşdym. Sen nirde boldun? Ýa-da sen Bambeýden geçip deliň üstü bilen geldiňmi? Näme şey edip durjakmy? Men näme durunmy? Ýok, howada uçup ýörsiň. Hatta men futbolam görüp bilmedim. Hatap näçe sen onu bilýärmi? Hatapmy? Bizim toparymyz azçyk öňde. Ýöne o toparda da ökde ýigitler bar. Eger Abdulkadir çynnyetse biz ýeňdik diýip hata edämeli. Görýän bolsaň oýundan başyň çykýa. Ýok hem näme? Eger sen telewizordan hem şeýle başyň çykýan bolsa sen bahaňa ýetmek kyn bolardy. Bito, men gidýän. Sağ ol kaka, basymrak geljek bol. Bolýa men onu ýerde gerin. Ýok, onna gel. O yerden Bambeýçe 3 saat ýöremeli. Men saat 8-de çykarym. Eger sen garşylyk görkezseň men saat 9-da gelip Bolýa men ona ýerin ýetişek borun. Sen şeýle artykma jadam kaka. Senim şeýle gyýdym. Ýöne sen balaljak bolup serbenip bermem. Hemem şantadaýlan gaharyn getirme. Oňa ýakymsyz sözlerem aýtma. Telewizorem döwmejek bolýarmy? Men oň näme üçin döwlenligini bilemok kaka. Men oňa barmagymdan degirmedim.
Saat 10'na gelinin kaka. Bolya 10 bollyg men şu ýerde bolýan. Beýle bolaýşyny maňa ýene gömge adamy beripdirler. Näme gygyrýan, oňa näme bolupdyr? Telewizor daýlantyr diýen, oň bolady antensypdyr. Lukus ustahanasy. O ne Lukus? Siziň adyňyzy bir ýem ötgetmeli. Lukus ingowsy, sizi bolsa Lukus däle iň yaramady. Näme siziň çykaran ok? Hany biziň telewizorymyz döwün ussa. Özü honlun bersi, özüni kino gahrman däldirin öýden ok. Ol ravin bolsa gerek. Ertirjaň ediň. Alo. Men ertireçen garaşyp biljek däl. Ony ýiti ýaşya. Oň salgysyny beriň. Size salgyny näme gerek? Ol häzir öýde ýok. Ol şu gün akşam teatrda çykyş etdi. Söýgüy, bu beýik güýçdir. Şo bir wagtyň özünde de gowşaklyk. Şeýledi aýgatlylyk. Şo bir wagtyň özünde pida etmek, gaýyl bolmak. Indi meni guçakla. Dur. Jenap Şatry, siz näme sebepden beýle gygyrýaňyz? Bir ýer kino çürýän ýerler teatr. Kinoda teatram durmuşy dogrusul gurundurmuş, öyle değil mi? Şonu da biz näme üçin sakladyňyz? Men sizi kesip ayırdım. Edil tanqytçyň ayıp tadı kesip ayırşaýaly siziň bolmaýan ýeriniňi ayırdım. Siz unutmaň. Senin söýgüňiz da arasy asman söýgüsi, diňe ýürek ýakyn bolmaly. Ne doğru zat. Bu dünýäde beýle söýgü bolmaýar. Siz islerini adam alyp görüň. Oň özüni alyp barşy, gözi, ýöreýişi, elleri ütgeşikdir. Onu görüp bolýar, duýup bolýar, şondan soň söýgü başlaýar. Ýel söýüp bolýarmy? Meni bagşlaň ýöne mene söýgüdiňe ýürege gowuna baglysalar inanman. Belki seňki dogrudur. Ýöne durmuş da teatr bolýar. Teatr durmuş görkezmeli ýadyňyz ahyry. Dogry, ýöne ýokarysy ütgeşik bolýar. Gelin beýikliň aýdynlygyny ýada salalyň. Gelin. Başlaýberin. Başlaň. Şeýle. Söýgüy, bu aýgatlylykdyr. Şeýle de gaýyl bolmakdyr. Sen meni bagryňa gys. Şuun ýyllaryny çakar. Gök gürläp topan tursa gerek. Bu sevmediňiz jenap. Gaýrat ediňde meňe ýydyma düşüň. Siz näde bere düşdüňiz? Bir yer teatr. Kim muny bere goýberdi? Kim goýberdi? Siziň kömekçiňiz meni bu ýerde talmajak boldy. Men hem ol ýelmäp goýberdim golin, ol häzir hem urlan ýerini tutup oturandyr. Sen meň bilen gitjekmi ýa ýok? Elbetde gitmez. Biz häzir oýuny aýtalap turdy. Bir ýerde rejissöriň söýýär. Men hiç ýyl rejissör tanamok, tanamaga mislemok. Men telewizor işlenok. Men gitmeli boljak Jenap Şatry. Eger siz ruhsat bermeseňiz, onu Siz gitmerdiňiz? onu ruhsatsyz gitmeli bor. Onna gidiver. Bolýa. Onu men gitýän, haýyş etýän. Siz basmyrak gelersiňizle. Ýeri bolýar gidiveriň. Jenap Şatry kimi size garaşar. Sag bolun. Ine siret? İlkimini özüm bejerjek boldum. Soň bolsa oýlandım da sizi işsiz goýmaýyn diýdim. Dogry pikirlenipsiň. Inni bolsa ýene bir iş et. Telewizoryň ekli şaýlaryny alla, deňdiň kenaryna git, güýjüňde baryn etdi deňdiň içine deň. Men senen haýyş edýän. Men kakam maňa telewizor elleme gadagan etdi. Eger ol men eden işimi göräýse, meni öldürür. Sen bu gutyňy dünýede bir adam mejerip bilmez. Bir ustahanada boyun almaz. Beýdime seni. Sen ýokary derejeli ustahry. Sen ähli zady bejerersiň. Öýde bir adamam ýok. Kakam ertirgeler. Biziň wagtymyz köp. Bize hiç kim päsgel bermez. Hani işlesene. Eger özüň başarmasaň, men saňa kömek ederim.
Eger kömek etjek bolsaň, onu bejeräýmeli orada. Eýwe, Ýakdamy? menini bejerip biljekkä gözüm yumulup barýar. Muň orada iş köp, men azga diň jalmaly. Yer bolýa, bar gitdi ýat. Näme? Ýör, men seni ýatylýan otogelteň, şol ýerde de sagat 5-çe ýatarsyň. Häzir sagat 2, kakam 10-na geler. Ýör. Yok. Men iň ozy şu ýerde diwanyň üstüne ýatyp bereýin. Eger siz maňa ýastyk getirip berseňiz, haram bor. Men häzir ýastyk getirerin. Ýa şolaypdyr. Ey, altıdan işleýä. Ine çay. Siz bu uzun jenaba seredin. Oňa çay hüdürlenýä, o bolsa uklap ýatyr. Tur. Tursana. Turay. Çay getirdiler. Görýän bolýan sen telewizordan başyň çykýa, men beýle zada garaşmanym. Kakam milli. Sen näme seretýän? Öz şakyr şukuryň ýygyna da derri göterir saýdan çalk bol. Algayan. Siziň başga çykalgaňyz ýokmy? Bärik. Sen o tarafa git, kakam seni görmesin, düşündün mü? Yer şagydy. Näge ýagdaý lan? Atı gowy telewizorum işleýär. İşleýärmi? O düýrem işleýär da. Menim şoňa aýtýanna, şu wagtam gowy işleýär. Sen tüýlemi goýy. Dile ne diýen? Vay Hudaýa şükür. Daýyty da hatçagyz ba. Rabi. O ýerde bir gyz sen soraýar, bar. Ýaşy, sen undan ekeniň, özüňe gaýdýan bu buýruq saçyňam ýatdan çykarýan. Ne gerek bolar? İşiň üçin näçe tölemeli? Ona hili iş. Telewizor bejereniň üçin. Men birini iş etdiremde mydama bahasyn töleýän düşünüklimi? Men saňa näçe tölemeli? 2000 rupi. Näçe? 2000. Men telewizor täzeden ýygnadyma. Dogry, sen onu dolu ýygnadyň. Ýöne men şonça pulum ýok, getirmändirin. Men ýanymda 100 hemem 35 rupi bar. Sen şu wagtlar al. Galanlaryny men ýuwaş-ýuwaşdan böleklerini bererin. Kakam maňa her hepde de sowalga diýip 100 rupi berýär. 10 hepde de men sen bilen üzleşerin. Kino görmän süýji, nymatlary iýmän oňorun. Men gitdim. Sag bolun. Saklanyň. Men sizden haýyş etýän. Meni bagşlaň. Bagşlaň diýip haýyş etýän. Eger siz men bilen hasaplaşmak isleýän bolsaňyz, men bilen bir bulgur kofe içmeňiz haýyş etýän. Sen näme diýjek bolýan? Näme diýjek bolýan? Hiç adam diýjek bolamak. Ýöne bir kofe içelýän. Sen bir yaramaz zatyň pikirini diýänmi? Siziň aýdýanyňyz näme? Siz injalykdan gaçma, açyk howada ol. Razymy? Bolýa, men rady. Ýöne bir şertim bar. Aýdyň. Kofeýem bahasyny men töleýin. Garşy däl. Bolýa. Sag bolun. Sag bolun.
Diýmek, şol gün telewizorda seni görkezipdirler. Onno sen geldi geçir diýilýän ýigit de. Kim, menmi? Sen näme onu maňa düýün aýtmadyň? Men onu aýtjaktym, ýöne siz... Sen oýun edýäňmi? Ay, Gel dostlaşaly. Doğrudanam mı? मुझे छोड़ो मैं छत पे जाऊंगा अरे छोड़ो मुझे छोड़ो मैं छत पे जाऊंगा अरे छत पे खड़ा होकर के मैं चिल्लाऊंगा मैं तुमसे प्यार करता हूँ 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 छोड़ो मुझे छोड़ो मैं छत पे जाऊंगा अरे छत पे खड़ा होकर के मैं चिल्लाऊंगा मैं तुमसे प्यार करता हूँ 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 Söýügi uğuýmally, yüregimde yeketen, iki bolup uğradaly bugünü, iki bolup garşylaly säheri. Men seni söýýän diýip bütün dünýä aýdaryn, sen hakda aýdym-aýdymda süýji sözler az bolýar. Ýöne sen söýýän diýip bütün dünýä aýdaryn, aýdaryn. तुम्हारे होठ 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 तुम्हारी बाहें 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 तुम्हारे होठ तुम्हारी बाहें मुझे पसंद है तुम्हारी आंखों में मेरे भी सपने बंद हैं बंद आंखें खोलो बंद आंखें खोलो इन सपनों को छुड़ाऊंगा छत पे खड़ा होकर के मैं चिल्लाऊंगा मैं तुमसे प्यार करता हूँ मैं तुमसे प्यार करता हूँ छोड़ो मुझे छोड़ो मैं छत पे जाऊंगा अरे छत पे खड़ा होकर के मैं चिल्लाऊंगा मैं तुमसे प्यार करता हूँ Kirpiklerin aňarsyndan görsem gara gözüňi, galsam göğüň depesine ýa-da çümsem ummana, ýöreýişiňi, sesiňi ýa-da näzik eliňi görmen dünýäň ýüzünde ol bir arzu hyýallar, maňa baksa şo gözler ejer çekden çıdaryn. तुम्हारी चाल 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 तुम्हारी बातें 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 तुम्हारी चाल तुम्हारी बातें अच्छी लगती है तुम्हारी जुल्फों की तारीफ में घटने थकती है जीऊंगा जुल्फों के साए में या मर जाऊंगा छत पे खड़ा होकर के मैं चिल्लाऊंगा मैं तुमसे प्यार करता हूँ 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 छोड़ो मुझे छोड़ो मैं छत पे जाऊंगा अरे छत पे खड़ा होकर के मैं चिल्लाऊंगा मैं तुमसे प्यार करता हूँ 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 मैं तुमसे प्यार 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 करता हूँ
Salam. Men adım Radikançen. Men adam olsa bitti oturun. Sağ olun. Sizin oyuna çıkış edişiniz bana diysen yaradı. 1 minut. Ne size soğut. Sağ olun. Ravi, al. Yür Bito. Eyyem geç, kireyini ulağa almaz. Yür, sağ olun. Ravi. 1 minut dur. Bito juda yaş değil mi? Belki şeyledir, onu tanıyama diyecek. Ay hiç yönü. Sen 3 yılla karışmalı olurum kan diyen. Men hat köpe maraş bilerin. Onun için seni alad edip görme. Sen yüreğin onun için oyunu aç olur. Soňol iýer. Sen ýalňyşaň Radi. Men öz adım sypdyrýan adam däl, öz adyma gaty beripdirin. Men soğudymy ýyna ber. Kimden gurrun goşulma ruhsat berdi? Men hakda gurrun edilýär. Men onu goşulwam bilemokmy? Sen näme hakda gurrun edilýän bilýän? Yok. Men onu bilesimem gelenok. Bito. Hawa. Men telewizor bejerilýän usahanada işleýän. Men siziň telewizoruňyzy bejerdim. Yer on soň. Men siziň aýtjak zadyňyz barmy? Telewizor bir kemsiz işleýän diýip şonu bilmek üçin toglaýdym. Bagyşlaň. Bagyşlaň. Hani giriyor? Beydi durma. Men gowy gideýin. Gezmeleýin. Öýe yer ýoksa men üşüýän. Diýmek sen telewizor bejerýän usta bolup işleýäňde. 3 ýyl bäri işleýän. Agşamlaryny bolda teatrda oýna gatnaşýan, telewizorda faal topar bilen çykyş etýän, aýdym aýtýan. Sen Beydi bilen haçan tanış boldun? Siziň telewizoruňyz döwlenýäni. Ýöne köýje kemçiligi bar eken. Sen Bombayda ýaşaýanmy? Sen ene atan kim? Men inem atam aradan çykanda men kiçik ekenim. Men ýeketäk hosarym Jenap Shastri. Ol biziň teatrymyň rejissöri. Shastri. Sizi garaşdıranım için bağışlan. Garaşmak tüyücümü verin bişmene yetire Cenap. Ben sizin adınızdan et düştüm. Cenap Şastri, men bir gecik yönü köcek ıydım ma, men onu juda gowu veriyen, men üçün gatı gımmatlı. Ödem ören mehirli. Siz onu bilen tanışmy Cenap? Tanışma yok, yönü men size veriyen. Adi belli maşgalalan köpesi häzir biziň maşgalamyz bilen gatnaşaşak gelmi diýip soraýarlar. Men gıydymyň Ravitri duşýanyny bildim. Şoň üçin men biňjilik bolýan. Sebäbi siz Ravit üçin edil kakasy ýaly. Kaka bolmak bilen kaka bolmaň aradaş, olar bir-birini düýünün gabat ýernok. Men özüm juda injartdan açdym. Bu kelasaň töweregi tanışgydan noli? Ol ýene siziň gıýdyňyzda gözüm dikýän boldy, men bilmedim. Ýöne siz injartdan gaçmaň Jenap. Tur, men Ravit'i dogry ýol düşürýäli derin. Oň bilen goşmasa çykdy jetmeli bolar. Siz iyi biçiň, men siziň kömeňizde mätäç. Eger men diýen etmese men oň aýagynda görün. Jenap Shastri, men gıýdymy aýagy ýok maýy adamy çykarmakçy däl. Şeýlemi? Ravi maňa ýarady. Men oňla gürleşdim. Men oň size ýaranyny men gaçşat. Ol ýüzüniň urna adamdan gowuny alaply, ol dogrudan gowulan. Oň gyýdyrly aragatdan saklamak erbe sat däl. Ýaş adamlar goý şatlansynlar. Ikimiden bir aşkak öýde oturam da okdy ahyry. Hani siziň gyýdyňyz görän okla? Ol öýde ýok. Ol haýyr bir şagalaňa gitdi. Goý gitsin. Şoň üçin oňa ýaş diýilýär. Biz bolsa Jenap Matbur bilen gepleşdik. Sizi guzaklamagy ruhsat ediň. Ruhsat edýän, gepleşdik. Ravi, men şeýle kynlyk bilen bu çeşirlýänleri satyn aldym. Sen baş ketmene işiň ýokmy? Çilim berberik. Yok.
İngowsy men tansa çağır. İyi sen haçan bana öýlenjek. Bu özüňe üns çekmeň bir görnüşi haçana adamyň gawanyňda şeýle dilýe. Sen näme dursyň bar oň ýanyna bar hükman var. Kim sana çilm çekmäge ruhsat berdi? Sana bolsaň ýaranok şeýlemi? Al özüňem çekde, men ýanymda otur. Men bilen gürleş. Bito. Haş edýän torto şemler goýsana. Bana ýar ber. Näçe? 16 mı? Yok. 23. 23 mü? Mundan öňe denanlar ýaş boljak bolýarlar. Den ilkinji bolup ýaşyň köpeltýän. O men ýaşym däl, sen ýaşyň 23. Biz şu gün sen ýaş toýuň edýäs, men ýaş toýum däl, sen kini. Men de olan unum. Hormatly dostlar, siz täze doglan çağan aýdym aýtmana garşy bolmarsyňyz gerek. Ravi aýt. Yok. Ha, şeýdýäs, aýda. Men yok diýdimi? Mun honun merträşini, elhepus, mun biýikligini, hemme kişi mun oňuna diýde çekip oturmaly. Sen näme burnuňy asmana tutýan artist? Bolya, ardaňaz. ये किट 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 प्यार है दांतों के किट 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 प्यार है सुनक के रूठ जाना चमक के सर उठाना ये नजरों का चुराना फिर आंखें दिखाना ये रुक जाना ये बल खाना ये इतराना ये छुप जाना ये लहराना इखलाना मुस्काना ये चिल्लाना Şu dünýäde söýgüýüniň sany sajagy ýokdur. Utanarsyň, gaýgylysyň, kim saňa peýdasy, gazaply olaryň ýokdur. Söýgü bize kyn günlere salsa da biziň ondan sypçak ýerimiz bolmaz. Söýgü joşturýandyr, göwnüň belentdir. Söýgü gelenden soň akylyň ýokdur. Dünýäň ýüzünde söýgü sebäpli akylsyz işleri etýänem ýokdur. प्यार इकरार है प्यार इनकार है प्यार पतझड़ है प्यार बहार है जो समझते हैं कि समझते हैं प्यार क्या है कहाँ समझते हैं प्यार है जीत प्यार ही हार है प्यार कुछ और नहीं बस प्यार है बस प्यार है बस प्यार है ये फूल के मुंह पे चलती शबनम प्यार है दम चक दम प्यार है ये चक दम दम चक चक दम प्यार है दम चक दम प्यार है Söýgü kasam etmek, gawanmak alaw, ýylgyryş utanmak bahar gülleri, näbellilik ezir çekmek göwnleriň kösenji, ýürekleriň urgusol arzularyň uçmagy, sunwatyň ömürlük çeşmedi söýgü. Söýgü baky durjak zinat gurýandyr. Orta düşde söýgü teweş gurulýar, mejnun bolýar hasrat ýatýa adamy söýgü üçin jan berýär aşyklar.
प्यार कमजोरी, प्यार हिम्मत है, प्यार मजबूरी, प्यार खिलना है, मुरझा जाना, सब कुछ खोकर कुछ पा जाना। दम तक दम तक तक दम प्यार है, दम तक दम प्यार है। ये दम ज्यादा ज्यादा कम कम प्यार है, ज्यादा कम प्यार है। हाय दिल की धक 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 धक, हाय हाय धक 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 धक, ये झूठी बक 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 प्यार है, ये बक बक प्यार है। ये तक दम तक दम प्यार है, दम तक दम प्यार है। ये तक दम तक दम तक तक दम तक दम तक दम तक तक दम तक तक दम प्यार है। Föýgi äpet güýçdür hem ejirlik, föýgi batyrlykdyr hem utanjonluk, föýgi başlangyçdyr hem tamam bolmak, tenem utuşgadan hem utulup gör. Ýok, men bir günne 2 çilimden köp çekemok. Sen aydylan et, ýoksa men ähli çilim çek diýerin. Bu ýerde men hojaýym, senem näme diýdim edersiň? Eşdiňmi? Otly çep men juýymdy. Men kükürt gözlämok, men galam ýetipdir. Oň öýdi ha işletdi. Gümmol. Men çilim aýtdym. Dogry kaka, men öz diýdim. Gümmol. Kaka haýyş edýän ol hiç ýerbe tad etmedi. Men sana bir zat aýdaýyn. Eger sen ýene bir gedek şerik gelseň, men öz hyzmatçylama seni orduraryn. Ura! Bir tamaňa kulak as. Şu günden başlap sen şu ýetile dowuşmalylar, harşmalylar, dowuşmalam del, gürleşmek ýa-da şoňa meňdeş zatlar gadagan. Eger sen ýene bir gedek oňa sertmäň bildirseň, men özüm öldürýän. Bito oňa näme boldy? O näme üçin beýle gaharlandy? Hany aýt, näme boldy beýle? Bito, waye, sen ot ýalgyzdyrýan. Jenap, jenap. Näme boldy? Ýa ot ýalgan bar ýa. Men näme diýin? Men Lukman näde? Sen hiç zat iýen ok. Sen şeýle bir ysgynyň açypdyr, saňa seretsen gorkup başlaýan. Men saňa aýtdym aşantadaýdy. Men özüňmi goý diýdim. Sen nireň agyrýa?
Sen yuwuşça ýörep, sen penjireň ýanyna bardy, oňa seredäý. Şanta daýda git. Men ol barada hiç zat bilesim gelenok. Eger men Ravini görsem, kakam özüni öldürür. Mene düşünemok. Näçe derman bertegem mun gyzgyny aýdanok. Lukman, görgülçüň ennam jany geçeýe. Awa. Oňga barlamak gerek. Şanta daýda. Bir tomin berdi. Taňa näme gerek diýdim? Maňa aýda hey isleýän zatyň mamy? Yok. Hiç zat gerek däl. Ay bolýar da bito. Sen menden o şugun geldimi diýip sorajak bolýarmy? Hawa o geldi. Sen menden ol gul getirdimi diýip sorajak bolýarmy? Elbetde getirdi. Sen menden o nähili gul getirdi diýip sorajak bolýarmy? Ol ak gul getirdi. Ýöne o şugun şeýle bir gaýgyly görünni. Ak gul jansyz jeseti ak mata bilen örtön ýaly bolýar. Sen nädip beýle pikir edip bilýän? Sen islesen guller renkini ütketip biler. Dogry, men onu oňararyn. Şanta, sen meň islegimi ýerine ýetirirsiň. Ýa-da başarmazmyň. Elbetde men sen ähli ederin bito. Onu sen ýekeje ak gul getir. Hay şedýän. Häzir getirerin mehribanym, häzir. Şanta daýda. Ravi, şu çemeninden ýekeje gul bersene, bito haýşe diýe. Bitomy? Sen näme oň ýüregi daşdyryp diýäňmi? Oň kakasy sen görmek gadagan etdi. Görgül hiç özüne gelip bilenok. Kakasy özüni öldürür öýtüp gorkýa, men bolsa oň eziýet çekişini görüp aglaman durup bilemok. Ine alçağam. Ey Hudaý, sen näme üçin elin kesipsiň? Şu gully renkleme üçin daýdajan. Cenap! Basmyrak bärik gelin. Oň borşuna senedin görseňizleň. Ey Hudaý, seni näme kettirdiň gyýdym? Näme kettirdiň? Ýeti almaz bilen kaka. Näme üçin beýle gan köp? Nädip beýle bolup bilýär? Hojaýyn, siz utanýaňyz okmy? Siziň özüňiz oň ýüregine ýara salyňyz, indi bolsa beýle köp gan bolarmy diýip geň görýär. Sizi dinläp otyryň hemem içimden pikir edýän, bu ýaşlygyň ýadyndan çykaraýypdyr diýen. Siziň hem şu gyýdyň ejesiniň ýanyna duşuga gideňizde ýüregiňiz bökenir. Oň bilen bir sagat aýra düşeňizde de ölümden hem erwet görensiňiz. Siz şu zatlar meniň ýadyňyzdan çykardyňyz, öz gyýdyňyzy kefeller ýaly etdiňiz. Siz utanaňda okmy öz gyýdyny söýýän adam. Şanta daýda bir aşgara aýty öz işine borsana. Bolýa hojaýyn, siz meni gowwa bilersiňiz.
Ýöne ýeke gyýdyňyz öljek bolup ýatyrka siz işiňiziň gurruňyny edýäňizmi? Oň merhum ejesi gyýdyn maňa tapşyrmadymy? Ol bita teretme göz kulak bolmagy haýyş etmedimi? Menem şoňa wada berdim. Bütün ömrüm bita başlajagymy aýtdym. Biziň mehriban bitamyz bagtly bolar. Oňa gaýgysy bet bagtlyk golaýlaşma diýdim. Eger men gerek bolmasam bu ýerden gitmäge men taýýardyryn. Ey Hudaý, sen näme üçin bu ýere geldiň? Git bu ýerden, basym git. Bito, Men seni görmelär, bagtsyzlyk bolar. Haýyş etýän, git. Men seni haýyş etýän. Sen garaganda. siz oňa üns bermeň jenap marhur. Siz gowy ýeke gyýdyňyzda nädip kömek edip boljagynyň pikirini ediň. Oň damaryndan siziň ganyňyz akýa. Size bolan söýgüsi ony helak etdi. Salamu aleyküm. Garın bağlı tayyar mı? Korkuldat yoktur ha. Cenap matur. Burmun saklanın. Maňa o kesel barada gürlemek kıyınım bolsa başka alaç yok. Sizin kıydıňyzyň keseli akkan. Biz ilimizden ilen ehzad ederiz. Onu uzorak hem ezilçekmen yaşatacak boluruz. Oň näçe yaşajagy bellimi Lukman? 7 ýa-da 8 ay barlygy ýene geçiririz. Ýöne men oňa üýtgeşik ananyp baramok. Biziň bitamyda gözlerini degrenirler. Men gözlegmedi ýaly bir usuly bilýän. Men 7 san burçy oň otagyny ýaktym, ýöne heniz haýry ýok. Jenap, siz paça Hudaýyň ibadatxanasyna gidip o ýerden keramatly kuli getirmeli. Hemem gyýdyň ennamyny çalmaly. Bilgişden dogal dagdan almaly. Şonu ol sagalar hem de öňküsýal ylgar. Näme istesen ediber men garşy däl. Bar ýok ýekeci zat etmeli bolar. Biziň görgüljeklerimiz goýduşsunlar. İkisiniň hem göwüni çöküpdir. İkisi hem aýrylykdan ýaňa ere bakyp barýarlar. Bito, Men
sana aýtdym, ha men ýanyma gelme diýip. Men oňa haýyş etdim gel diýip. Siz duşup bilersiňiz. Inne ağlamak gerek gebito. Men siz bagşlaýan. Bito. Mehribanym, men mehribanym, men Bito, mehribanym. ağlama. Bito. Ağlama meňe diýdim, ağlama. Goýa diýdim. Sen göwnüňedir. Men ağlamak, men degenýän. Sen dünýädäki iň owdan gyz Bito. Sen bolsa şu dünýädäki iň samsyk adam. Menmi? Dogry aýtdyň. Şol kakam bilen güreşersiň gerek. Näme hakda gürleşmeli? Sen kakamdan maňa öýlenmek isleýänliň hakda ruhsat sorarsyň. Sen ynjyk gyzyň bilen toý etjekdi. Ol mümkün näl. Ol hiç wagt boljak zat däl. Men siziň gyzyňyza munasip däldigimi bilýän. Men beýle zat diýmegim gödeklik bolar. Oň sebäbi başga zat. Sen men gyýdym bilen akwalyň baglamaly däl. Düşündiňmi? Näme? Bir teheniz bilen ok. Ýöne oň ak kan keseli bar. Ravi. Onu bizim wagtymda az eken. Haýyl etmän toý tutmak gerek. Men razy. Men razy. Raji. Cenap Şastri, men alad etmeň. Oňa men gerek däl, oňa o gerek. Ýörüň gowy tant edeliň. Yok, ilk wada şatlan. Men düýbünden gaýga batamok. O siziň göwrüňizdedir. Bito. Sana näme bolýar? Aýsana, nireň agyrýar? Maň aýda. Anha içinin görünüşü, bu döş kapasası, bu bilinki biyem oňurga. Ýöne bize hiç saat tapmadık.
Onun hemçin on ähli yer ağrıya Lukman. Men özümem düşünemmok. Belki böwregine daş vardır. Ya başka urdat bolyandır. Biz barla geçiririz. Hemem bu tornuklyk bu kedinin anyny yeteriz. Diýmek güýçli agardy ýene gaýtalanıp biler. Men oňa ýergideli beceriş belledim. Dogruny aýtsam, ol beceriş usulyny goşmaça ýagdaýlarym bolup bilmegi mümkin. Lukman sizin operasiýaňyz bar, size garaşýar. Bolýa bir mant. Jenab Rabi, men size käbirde atdyr aýtmaly. Bu ören wajyp. Ýadyňdan çykarmaň. Diňleýä. Sizin ýan ýollaşyňyz juda gowşak. Oňa güýç sarp etmek, gynanmak, begenmek ýardatlar elbet täsir edýär. Iň hoply adam ine bolmak. Lukman, men eýem düşündim. Men aýdanyň nederin tap bolaň. Men size duýdurdum. Men gynanýan, meni bagyşlap görüň. Sen kän eglendiň? Men saňa şeýle bir garaşdym. Men eglenmeli bolum Lukman bilen urlaşdym. Herese ne diýdim? Näkili ejejik çağalar. Bu saňa ýaraýarmy? Şeýle bir nurana çağalar. Dogry gerek. Goýja gerek. Hawa, ejejik tok goja çağa. He. Senin çağalar goýarýarmy? Onda biziň bir topar çağalarymyz bolar. Olar 12 tane bolmaly. Ravi. Sen ýerek geljek bolmaly. Sen ýerde bolýan? Bir töýem ýatdymy? Ol agşam düşeli bäri saňa garaşyp oturdy. Iýje bir çene baran saňam kursyň üstüne oturan ýerine uklady. Sen maňa biwe palga diýene däldiň-de. Ağrıya, vay ağrıya. Görmüň mekirdigini. जानू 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 ला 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 सजन तू मुझे उठा कर बाहों में धरती पे बिठा दे सजन तू मुझे उठा कर बाहों में धरती पे बिठा दे चढ़ जाए एहसान तेरा मैं जब जाऊं जीवन भर ना उबरूं सजन तू मुझे उठा कर बाहों में धरती पे बिठा दे चढ़ जाए एहसान तेरा मैं जब जाऊं जीवन भर ना उबरूं Maňa sen gündüzden ziýada diýen yellen ýeňil suwdan durdy. Gülüň ýapragyndan näzik bolaýyn, menden sowuk bolsun tomuska ysy. Meniň göwün beren ýeke söýgüim sen.
बच्चों की आंखों में शबनम के आंसू क्यों है, फूलों में खुशबू क्यों है, जलती ये शम्मा क्यों है, बच्चों की आंखों में शबनम के आंसू क्यों है। फूल खिला भवरे के लिए परवाने खातिर शम्मा, ये नहीं पहेली जानो मेरा प्यार है, ये आंसू नहीं मेरा इकरार है, प्यार है। सजन तू मुझे उठा कर बाहों में, धरती पे बिछा दे, चढ़ जाए एहसान तेरा, मैं दब जाऊं जीवन भर ना करूं। सजन तू मुझे उठा कर धरती पे बिछा दे, दब जाऊं ना करूं। सजन तू मुझे उठा कर धरती पे बिछा दे, दब जाऊं ना करूं। Asman garankıdır günem çıkan ok. Yer gatayar toprak daşı ögürlýär. Süýgülim gelmese bahana tapıp, men günäm ýokdur gögün verenim. Maňa öz setirleňe başygymy gatagan etme. Bito, Sen diňe söýgän münasip däl. Seni hormatlamaly meňe diýdim. sen näme diýjek bolýan? Sen keselli basym bu dünýäden gitjek gyza nefsiň agyryp oňa öýlenipsiň. Men bildirmän Lukmanyň gelen netijesini okudum. Ýok, ol sen aýtsyň ýalylar. Bu ýerde keseller näwse agyrmak ýaldadyň gurruňy ýok. Men seni söýenim üçin öýlendim. Men seni şu wagtam madamada söýüyorum. Eger sen aýdýanyň dogry bolsa, maňa doly bagyt etçilik diýdim. Men onu duýasym gelýär. Ölümden öň men ogul bäbekli bolasym gelýär. Onu ýatdan çykar, ol mümkin ýal. Lukmanlar sana şeýle diýýärler. Lukmanlar näme diýerler? Sen ýene diýýärdi 8 ay ýaşamalymysyň. Birden beýle bolmasa näme? Birden men 8 ay däle onun ka ýaşaýsam näme? Şeýle dämi? Erwet ketele garşy içilen dermanlar çağa yaramaz täsir etdi. Men onu derman içmem goýaryn. Eger gerek bolsa men demim almagan bet ederin. Çağa ýüzüm düşse bolýar. Eger agyryň güýçlense näme? Eger agyr gaty güýçli bolsa da men onu bildirmerin, duýdurmar. Ol sana gerek zat däl. Gaty bolýandyr. Sen biderek ýere maňa garşy çykýan. Men bilen gaýdyp jedeletjek bolmagyn. Eger sen meni söýýän bolsaň, meni gujakla. Meňe diýdim. Biziň wagtymyz az. Ýöne men eje bolaryn oňa onanýan. Kimdir bir çyny bilen bir zat eslese, şoňa da ýetýändir. Birinji bölüm soňy. Hani edidim bol ertirlik edin. Soň bolsa derman içersiň. Hiç ýyl ertirlik gerek däl şantadaýda. Men agdym bekleýän. Şeýle de bir beklemek bolmy, sen bir ýam sözüň berjäk etdiň. 7 anny gün geçirdiň, ýoksa 4 sen bolýardy. Ýam geçäýdimi? Hawa 8-nji gün başlandy. Bol iyi bito. Bita näme boldy? Kaka, sen maňa käýesine haýyş edýän. Käýesine haýyş edýän.
Yemeli mi? Sen direm ağlap başlardın da. Men ağlaman. Men sesimem çıkarman, sen dinler. Sen bolsa maňa käýe. Sen erbektiyiz. Ediyanına mervettik. Senin imyan sağı değil, eğerli yal. Şonda da şu sen nämen bolýanyny, nämen bolmaýanyny bilen ok. Menin nämetçemi bilen ok. Uğraş yerden, gözüme görünme. Bito. Dur näme boldy? Näme? Näme boldy? Birdat boldymy, he? Kaka. Men basym eje bolýan. Näme? Sen basym eje bolýan idinmi? Şeýlemi? O dogrymy? Dogrymy? Ey Hudaý. Sen nämeler etdiň Bito? Sen adamyň bilýär ahry. Men hem bilýän kaka. Näme? Sen nämen bilýän? Men öljegimi bilýärdim kaka. Raviň bu ýerde günäsi ýok. Men oňa ýalbardym, ardym. Onu günäkärlemek gerek Ora! değil. Men oýlanaýyn. Men öz günüme goý. Bol ağlama, ağlama. Sen bilýärdiň ahry. Sen ähli zady gowy bilýärdiň ahry. Şu ýagdaýda Bitoň ýaşamajagyny bilýärdiň. Eger sen özüňi saklap bilmejek bolsaň, saklasaň gelmedik bolsa pula ähli zady satylýan ýere gitmeli keninde. Bar git. Ýöne bilik goý, bilik manna bilen nämet bilen södürt. Bitoň janyny hopasyna goýmalylar. Men diňläňde. Erter şeýer lukman ýeler hemem ähli etmeli zady eder. Ol men üýt etmejek söz güdüm. Indi sen gidip bilersiň. Ine jenaplar alyň dadyk görüň, bu wadatxanadan gelen keramatly nygmat. Eger Hudaý halasa basym siziň oglagyňyz bolar. Şantadaýda bidir tadyr tamrama, çağa bolmaz, ol dogurmalym däl. Men size düşünmedim jenap. Onu hem üçin dogulmaz. Sebäbi Bitoň kesel, erbet kesel. Ey Hudaý. Eger ol çağan gowratny ötertediňi 4 ay ýaşar. Onu ynandyrmak gerek. Goýal öz ömrüni gysgaltmasyn, içindäkini aýyrsyn. Onu razy etmek men elimden geljek iş däl jenap. Ölüm bilen ýaşaýyş bir baryň eline zat. O görgüli ýogaljak bolsa goý ömrüni öz çağasyna sarp edip dünýäden gitsin jenap. Goý şeýle bolsun. Men mehribanym. Sen olara aýt, men öz janymy özüm olara bermäge razy ýöne çağam bolan bermerin. Olara şeý diýdi aýtaý. Köşüş Bito, köşüş. Köşüş. Ağlama. Ähli zat gowy bolar. Öňleri aşyk bolýanlar öz söýgülilerini alkaçan eken. Men bolsa ilkinji är bolup öz aýalymy öýünden alkaçaktyryn. Näme kakaň göresiň geldimi? Hawa kaka. Men soňky döwürde seň ýanyňda şeýle az bolýan bolýan. Ýüregim gysyp başlady. Sen hiç zat alad etmegidim. Sen oýalňyşyňy biz wagtyny düzedýäris. Bet bagçylygam bolmaz. Bolýar kaka. Gıydym can. Sana beyhuş dermanını verirler. Sen hiç zat duymorsun, hiç zadım duymorsun. Ecirem çekmersin. Bolýar kaka. Indi bolsa çaltırak okla. Sen biraz güýç toplamaly. Düşünýärmiň?
Bor kaka. Min seni söyleyen kaka. Menim sen söyleyen gıydım. Balacığım. जितना कभी किसी ने किसी को किया ना होगा, कि जितना कभी किसी ने किसी को किया ना होगा, हाँ मैं उतना प्यार करूँगा अपनी रानी को। किसी को किया ना होगा, हाँ मैं उतना प्यार करूँगा अपनी रानी को। Mecnun dünya hayran, Leyli gıydı söyünü, Menin seni söyüşümdey söymedinni hiç venne. Şirin perhada aşık, dünya gallı hayrana, Yönümün ney aşık olun, hey bar mı ka dünyada? मगर उन सबसे बढ़ के कसम से तेरा दीवाना। अच्छा? कि जितना कभी किसी ने किसी को किया ना होगा, हाँ मैं उतना मैं करूँगी तेरी
किसी को किया ना होगा। हाँ मैं उतना प्यार करूंगी अपने राजा को, कि जितना कभी किसी ने किसी को किया ना होगा। Aşık maşuk hatam güýçli duýgudur. Sen maňa buyruk ber, şonu isleýän. Hemem senki boljak bütün ömrüme. Sen meniň hanymsyň, senim hojaýyn. Öýümüz aşyklar öýüdür, bile gireli. प्यार का राजमहल हो घर में रानी हूँ तू राजा हो। प्यार का राजमहल हो घर में रानी हूँ तू राजा हो। अगर कुछ हो तो तेरा डर न हो मेरा डराना हो। सर सजदे से उठता है कि फिर झुकता दोबारा है। तेरा घर मंदिर मस्जिद गिरजा गुरुद्वारा है। हाँ कि जितना कभी किसी ने किसी को किया ना होगा। दीवाना उतना बना रखा है इस दीवाने को। हाय, कि जितना कभी किसी ने किसी को किया ना होगा। हाँ मैं उतना प्यार करूँगा अपनी रानी को। कि कितना कभी किसी ने किसी को किया ना होगा। Sen maňa buyruk ber, şonu isleýän. Hemem senki boljak bütün ömrüme. Sen meniň hanymsyň, senem hojaýyn. Öýümüz aşyklar öýüdür, bile gireli. Sen oýlap tapajak ekeň. Sana men oýlap tapandatlarym ýaraýa gerek, dogrymy? Onu maňa baýrak berjekkäm, ha? Siziň ýeriňiz. Ha? Aç garynga şadýanlyk etmeň kynlygyny bilýäňizmi? Barynda maňa ýer ýaldat getirmeýän garaşýan. Allah! Uçan. Sizde işleri ali iş yok mu? Näme bolman? Rasalyan zatlaň hasabyny öğretmeli. Bizim öňkü hasapçymyz ýalançy. Eger sen halal adam bolsaň oň ýerini alyp bilersiň. Siz näçe töleýäňiz? Bir aýda 100 ýa 120 rupi. Ha. Sen näçe diýäň? 1000 mi 2000 mi? Belki sana sohanan örmeliler. Bu gıtlat cenap sinik. Onun üstünde de on şaylaram da sadi vurdun koy. O iş 7,5 metre küzün beri bolmaz. 200. Ha o cenap sinik. Bizim ehliyerin tökmeli bolar. Belki kino orkadayan şaylam täzirmeli bolar. Yok, men bu görünüşdäki telewizorlara belet. 10 kem yer köp däldir. Ey senin daha soraýarmam mı? Han götür şu yerden. Cenap sinik. Biz telewizor becerin mademde öňüňe deltip bereriz. Ey dost, han dursana. Nira howlukken duraýa ahir sen näme telewizordan baş çıkarıp bilýänmi? Owa Bambeýde işledim. Sen Bambeýlimi? Ýörünni kim bil işläli? Ya işläsiňer nokmy? Näçe tölejek? Eger men 600 diýsem seniň 300 alarsyň. Ýöne gaty go bejermeli bolursyň. Hawa, gaty berip bejermeli bolursyň. Ey dursana nire barýaň? Garaş ahyry. Yok. Yok, men çydamaly. Men agyrsa da, näçe agyrsa da çydamaly.
Ay Bito. Bito, tera tap bol. Men iş tapdım. Men şäherlikde şol işleýän. Kazanılan pulun ýarmaýan kolar. Seret näçe da satyn aldım. Şondan soňam jibim pullun noly. Näçe toğsagam ýeter. Ertirem şunça pul ýetirer. Pul soğmağa yer tapar. Men onu näme sowjagym özüm gowulýan. Eger gerek bolsa pulu menden al. Bol ya. Idil hadine de gulplap goýan ýal boljak da. Inni olar tapmasan gerek. Yer bolýa. Men olary inlemäge taň ruhsat berýän. Aha, şeýlemi? Özüň ygtyýar berseň, seret. Men sen söýýän göwnüm aramy. Yettim, ana tuttum, ana. Ayrıl. Tuttum mu? Goýber. Näme boldy hanım? İnjalıktan kaçman hanım. Bolan dat ýok. O nähili bolan zat ýok. O maňa el galdyrdy, utanman urdy. Men sana nähili kömek etip bilerin hanım? Aýdyň, ähli erkekler şeýlidir. Ilki hacı kucuk edýärler, soňam gaharlaryny bizden çykarýarlar, aýaldan kyn. Haninne dur wakaly. Haýş edýän gerek däl, men saňa ýalbarýan, göwnümün aramy. Inne sana hiç kim kömek etmez. Yok. Näme? Indi beýle zat etmeliler. Dur, men Lukman alyp geleýin. Gitme, göwnümün aramy. Lukman gerek däl, haýş edýän, wah. Yücecan. Salam. Size näme boldy? Nireňiz agyrýar? Men heni size diniňizi görkedim diýemok. Siziň ýarawsuzlyk depderçäňiz barmy? O Lukman bardyr, häzir getireýin. Siz näme toýlumy? Hawa. Näçe aýlyk? 3,5 ay Lukman, ýene de 5 ay onuň galy. Siz özüňiz kynuna salypsyňyz. Eger siziň böwregiňizde daş bar bolsa, onu aýryan derman içmeklik size diýän. Derman çagan öldürüp biler. Men çaga dowulýança derman içek däl, özüm şeýle karara geldim. Boluksa zatlar aýtmak gerek däl. Siz ýetagyrdan ejir çekersiňiz, oňa çydaba bilmersiňiz. Bu çıkarılan netice 4,5 ay münnün ýazylypdyr. Siz bir rahat bolmaň Lukman. Ay diýen ýok bolin, ýöne siziň ganyňyzyň barlygy. O zatlaryň baryny bilýär. Nämen bilýär? Men ganymyň erbet keselligini. Siz näme bardy bilseňiz hem şeýle korkunç hoply ýol saýlap alypsyňyz. Ýene de 5 aýdan siz çaga garaşýaňyz. Ýöne o gün öçenli men ölmegim mümkin. Näme diýseňiz bilen siz ony keselhana aýltyň. Bolýa. Onu barlyk etmeli. On böwregine daş bar bolma mümkin. Häzirlikçe bolsa dermançdyn, hemem rahat diýinçalsyn. Serediň özüm gelip barlajakdyr. Menne bu dermanyň hemmesi ýok. Men gidip şäherden alyp gelmeli. Haýş etýän çaltyrak getirin, olar juda gerek. Men näçe tölemeli? Hemmesi mi? Ählisi 330 rupiýa. Men dermanlar taýýar bolanyny tölerin. Olaň äklisini dolak goýarsyňyz da. Salamu aleyküm Cenab Matfur. Girin oturun. Haýş edýän. Oturun. Ehlat ýaýrap ýatyray. Siz näme beýle her şini gelip durdyňyz? Men birat eşitdim ýa-da bilip bilsem, şoňa size habar ederne. Cenab Şastry, men olaň düşman näle ahyry? Men olaň ikisine de dogry da aýtdym ahyry. Men olary gowsy bolsun diýip jan etdim. O siziň üçin hakykat. İň gowsy olaň hakykatna düşünjek bolmak gerek. Hakykat madam hakykatlygyny alýa. Näme her kim öz hakykaty bolýarmy? Hawa her kim öz hakykaty bolýar. Ot şeýle. Gerek däl, men ýegildim. Men saňa boýun. Sen çıkarınıp durma. Bugün bir de yekece de dövük televizör getiren oklar arkayın olay. Hocaýyn, maňa pul gerek.
330 rupi. Yok, men sana yekece köpüm bermen. Yekece rupide sorma. Sen öňe meni 3 ýere kardarlyň. Onu ödeňok. Biraz garaşmadan bolmaz. Bir de bejermek üçin ýüz tutarlar, sen işlerdiň. Maňa derman almak üçin gerek. Süýjün ummatlar var. Hora süýjüler var. Süýjün ummatlar var. Hora süýjüler var. Tut onu. Tut onu. Ol dedigini wadya. Polisiýan getirmejek godan pul töle. Çalt pul töle diýen bol. Çaltyrak töle. Ine pul alyň. Ýöne polisiýa ardy almaň. Gürleşdikmi? Başlaň. Vah işi gaydın, işini örtden, vah haramzada. Näme gözün gapykmy? Seretmene ýoluňa bir düşrowdan. Gözün gapyk bolmasa seret ýoluňa. Näme adam gelýäni görmediňmi? Ur gözün çıkar. Ona degmeň. Onu urmaň diýen men oňlan gürleşeýin. Oňa eliňi degirmeň. Ýuwaş. Türji, sen bäriňe seret. Sen men gapyrgam döwdüň. Indi derman bakam töle. Lukman çağırmaly, barlagy girmeli, teklerin üçin tölemeli. Hemmesi 350 rupiýa bolýa. Men tölerin. Tölemeden polisi ard ederin. Men düşündüm. Me, alyň. Bolýa gidiberiň. Bir tegelecik ullukan hem sari. Kiçijig gara hem gülüni. Eger hiç ýeriň agyrmasa olar içmek köp manam däl. Şeýlelik bilen men akşam kiçmel derman içdim. Wagt men palowum ýanandyr. Hudaýa şükür himmeti ýanmandyr. Han billahi da men näme etdim? Sen näme etdiň? Men öýüň bir ýerine ödadım ýazdym, sen onu gözle. Sen maňa näme aýrak berjek? 2 sany poza, biri şu ýere, biri beýlek ýere. O maňa ýaraýar, goýun. Menim boýnuňda alaýyn. Senem ýanyma dalar. Oňa çenli şol ýadylan at tapmaly. Onu tapýançak ýadap ýyklaýmasak? Men ilk onu ýadaýyn, soň gözläber bolýarmy? Ol diňgiliňi besetsene. Be. O ses nerden elýär? Uy. Bir ýere ýazdyňmy ýa ýazmadyňmy? Hawa, eýýem ýazdym. Aýryş ýerden? Gözläber, tapýançan keti ýyklaýdan gerek. Men bolsa oňa çenligi deýinle bir salym gelmeleýin. O meňa ýakam. Olar saňa näme gerek? Aýryş ýerden, tüýsene. Baş üstüne. Kakosun hodumy? Belki şu çiýşede ýadlandyr. Dogry. Men onu duýlanan burça ýazdym. Elbetde okutyň ýüzüne ýazdym. Way, ýöne öldürämi? Dur. Ýöne bulgurdyňmy? Ol aýnadan ýasalandyr. Yer bolýa. Hudaýa şükür. Gözle ber. Tapýançaň ejir baryny çekerdiň. Ol uzak wagtlap gözledi. Gözle ber. Aha. Onu tanap çýürük. Öp meni. Sen ruhsat berýärmi? Ýene öpeýinmi? Bestir. Näme şeýagdadan peýdalanjak bolýarmy? Wah. Şeýlemi?
Sana näme boldy? Tiret gün bugün nereden noptur? Senden beýle mülayim bolsaň. Hiç tadı çünem däl. Bu öňünden tölemek eger sen öz adyň nerede ýazylanyny bilseň, men sana 2 poza däl 10 poza bererim. Bolýa, onda men bugün çay şekkä. Men adym şeýle bir ýerde ýazdım, sen onu akşam açan ödleseň tapmarsyň. Onda men çaýym sowamaka on şu wagt çaýyn. Gepin gerdesine ora aýtsam, menim öz adymy gizli ýerde ýazyp koydum. O ýerde däl. Sen onu 10 gün näp gözleseňem tapmarsyň. Tapmanmy? Bito. Hey Bito, men gatajygyam. Ýeň zat ýok. Sen gürleşiňde ähli güýüň sarp edýäň. Ýöne senden a sarp etýän. Men şeýlem känem ötýärdiňle. Deň etmän duş etme diýip keýpini aýtmandyrlar. Gaty dogry şol. Sen öz adyňy men aýagma ýazdyňmy? Ýazdym. Ýöne senem öz adymy aýagma ýazsyňa. Sen beýle zat esen erbetliň alamaty bolýanlygyny bilen okmy? Aýal adam senin adyny oýlanýan wagtym içinden gaýtalanmaly. Sen in gowy we pali hindiden ani men wagşla. Men inniden weýlek o ýalňyşlygy gaýtalaman. Men sana edýdim ýa-da göwnümün aramy diýenlerini eger bir ýene bir gezek şeýtseň, meni jansyz ýagdaýda görürsiň. Bito, eger sen ýene bir gezek şey diýseň menden şarpy ýersiň. Sen men sabynymy nire aýyrdyň? Aynen onu sereday. Eger şo ýerde bolan bolsa men onu bir ýen tapardym. Men kinalay, men ýertir ýene ýerini alaryn. Ýok, häzir git de dükanyny al. Ýok, men şumat gitjekkel. Oňa ýetmek üçin 1 saat, ýydyň aýtmak üçin 1 saat. Sen men dükana hälşin nur otdurdyň. Sen gitjekmi ýa-da ýok? Sen maňa gyrma, bolýarmy? Gidýäňmi ýa gideň okmy? Bu näme bolýaka? Bito, men häzir gitýän. Ol gitdigiçe gaharjaň bolup gidip barýa. Meninle çydamok, menin özümi saklap bilmen. Ece, vah Ece can. Ece. Eger gerek bolsa çag üçin hemme zada çydaryn. Eger agyr güýçli bolsa näme? Men nirem agyrýanlygyny sen aňmarsyňam. Dirman şekdel. Asıl içmen. Näme de bolsa içmen. Yok.
Yok. Yok. Al dermanyň iç. Yok göwnümün aramy. Men onu ýaňy içdim. Men haýyş etýän. Maňa ýalan sözlemek gerek däl. Men seň ýan pensiren aşandadyňlan ipetli ýüşmek dermanyny gördüm. Men senden haýyş etýän. Dermanyň iç. Yok göwnümün aramy. Derman biziň çağamyza diýan eder, sen onu bilýän ahyr bilýän. Sen beýle güýçli agra näme çydarsyň? Men ähli dada çydaryn, göwnümün aramy. Eýýäm köp wagt geçdi. Men çydam etmeli wagtym känäl. Sen egninde kellämi goýmaga ýytyýar ber. Belki men uklaryn, düşümde dünýä ýinjek çağamyzy görürün, haýyş edýän. Maňa düşegime geçmege kömek et. Men häzir aglaryn, men göz ýaşlarym bilen ähli agyr çykyp gider. Hiç kiri dermanym gerek bolmaz. Sen men ýanymda bolsaň, meni gujoklasaň şeýle bir gowy bolýan. Göwnümün aramy. Men gyşaryp ýatasym gelýär, ýogsa men ýagdaýym hasir betleşer. Bolýa bito. Basym oglumyz bolar. Belki bolar garagol. Qaqyna gahar eder, ejetini goroglar. Qaqyna gahar etmegin, ol seni söýür gaty. Barmagyn çomolsa-da, käýesi de kä wagt, ol seni derrew bagyşlar. Garagol, görme gaty. Oh no, मेरे जैसे हैं मगर हंसता बिल्कुल मेरे जैसा है वही हंसी है यही है चक्कर जानो मम्मी भी तो यही फंसी है सच पापा कितना खुश होते हैं कैसा हंसते हैं पापा गुस्सा करते हैं तो पापा प्यार भी करते हैं पापा गुस्सा करते हैं तो पापा प्यार भी करते हैं उलट भेद की उल्टी बानी पर से छाता भीगे पानी राजा जी घूंघट में बैठे राज चलाए उनकी रानी चिड़ी का बच्चा चिड़ी के संग कट गई डोरी चली पतंग अरे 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 ए ए ए ए, ए। मम्मी का लाडला मुन्ना मुन्ने की लाडली गुड़िया सीधा सादा सा मुन्ना गुड़िया आपस की गुड़िया मुन्ना बर्तन भांडे मांजे गुड़िया करे न कोई काम घर में टिके न उसके पाँव मुन्ना ढूंढे सारा गाँव यहाँ भी ढूंढा वहाँ
oğulcuğumuz şeýle gowy. Kakasna meňdäp dur. Ejetine çalym etýär, yüz jagady bir geňsi. Ol ulolar boy yeter, guwanor perdende. Ejetide gözel bolar. Kakasda yerlikli. Bir gün bolsa gapymyzdan alyp geler gelinni, ýertişennek geler ýyller görmäge oň toýuny. Bito, sana näme boldy? Sen meň sesimi eşitýärmi? Men hayran galýan. Şeýle agyr keselli bolsa da henide sinne digir gezip börüpdir. Onu bir zat gorap saklaýa. Çağ edilmek isleg ehil zatdan üstün çykýar, çydap bolmayan agyr alyp barsa da o derman şenok. Çağasyna diýen ýetirer öýdýe. Lukman, täze gelenden juda bir rahat bize kömek edin. Morf verin. Lukman, biz ona 2 gedek morfi sepdik. Ol adaç köşeşen ýaly edýärdi, biraz irkilýär. Soň ýene de urunup başlaýar. Jenab Ravi, Dinleyen Lukman. mene henide senni şeýle zady duşammak. Ýogsa men epesli işledim. İkimiz diýelden belli Lukmanlar jella oto bilen şanbagy çağırsak näde? Olar hem tereddüt görsünler. Elbette çağırıp bolar, ýöne oň üçin juda köp pul gerek bolar. Lukman pulun aladatyn etmeň. Men nägil çykdaýjy bolsa da gymmat görmän pulun taparyn. Bitoni iň gowy lukmanlar bejermeler, pulun gurrun ýok. Men pul taparyn. Men taparyn. Göwnümün aramy.
Bito. Göwnümün aramy. Meni ýeke goýma. Men gorkýan gitme. Gorkma, men şu yerde Bito. Men sen yanında gorkma. Hawa, Ayşe diyen. Ha, Ravi. Sen köp wagt bäri göremdok. Dogry. Men senlik işim ma. Aýdy ber diňleýän. Maňa pul gerek. Sen maňa karna pul berjekmi? Elbetde. Saňa näçe gerek? 20 000 ýa-da 25. Belki köprägem bolmagy mümkin. Saňa beýle köp pul näme gerek? Sen onu hökman bilmelimi? Sen meni bağışla. 1 minut dur. Eger ýene de gerek bolsa, çekilmeýän aýt. Men ömrüm ötgänçe taňa minnetdardyr. Maňa minnetdarlyk bildirmek hokman näl. Seniň gowsy oň ýerine näme berjegiň aýt. Isleýän adyň bererin. Bir toň bolmadyk güni maňa öýrenjeňe wada ber. Bolýar hadi. Wada berýänmi? Sözüm sözdür wada berýän. Bolýar onda sen bu pullary ýerine berjegem bolmagyn. Yok. Beýle bolsa pullary ýerine al. Sen ona pullary hiç ýyl wada bermän al. Maňa 5 minut garaş. Men sen bilen gitjek. Kaka. Bito, siziň kakaňyz bu ýere men çağırdım. Şantada gelip bilmedi. Ýöne sen gynanma Bito. Sen batym öýe gaýdarsyň, şonu onu görüp bilersiň, şeýle däme gyýdym. Kaka. Biz sana duydurman kaçık gaýtdyk. Sen bize gaharlanýan bolsaň dogry edýäň. Ýok Bito beýdime. Ähli zat üçin bagyşla bizi. Gyýdymja, sen hiç günäň ýok agyr, günäkär men. Kaka. Näme Bito, näme? Men seni söýýän. Menem sen söýgen gyýdym. Gyýdymja. Gyýdyňyň şeýle bir ýaşaty gelýär bolan zadyň çennel. Menne sizi köşeşdirýär, hiç sat ýok jenap matur. Biz deldim Lukmanjala tuğulen şanbat çağırdık. Olara garaşalyň. Hayır yoktur. Onun bütün dünyanın lukmanlarına häzir hayrın yokluğunu özüňiz bilýäňiz ahyry. Siz onu gerekmejek geçirleden halat edip bilýäňiz ahyry. Haýş edýän, siz ona tancym edin. Onuny bir ýetir çekmesin. Haýş edýän, ýalbarýan. Siz şonu deýin, men oň pösenip ýatyşyny seredip bilemok, görgüli gysgadym. Görgül çağı.
Sen näme üçin radikançynyň ýanyna gidenini aýtmadyň, he? Sen ýagdaýyň nähili? Ay bolşuna göre. Men heýbir kömek edip bilmenmikä? Yok. Sen rehimli adam radi. Men göwnümün aramy. Sen men ençe meslegim berjaý etdiň. Ýene birini berjaý et. Men berjaý ederim. Elbetde berjaý ederim. Söz berýän. Men ýok olalymdan soň radikançyny öýlenjegiň arada söz ber. Yok Bito yok. Ha şey diyen. Sen ona beýle kasem ettirme. O seni çäksiz söýýär. Başka birini o beýle yürekden çykýan söýgü bilen söýüp bilmez. Ol saňa wepaly. Sen ona söz berdiňmi? O seni söýýär. Ýalbarýan. Diýmek men çağam ene mehrinin bir nesip boljakda. Men onu terbiýelerim. Men ene deregen tutaryn, men kasem edýän. Ýöne oň üçin Rabbin maňa öýlenmek hukman näl. Oňa beýle bir rehim bolma Bito. Ha şey diýen beýdimi? Sen ağrıňa sydaň okmy? Lokman çağıraýynmy? Yok. Çağırma. Men ýagdaýym gowy. Ağrym aýrly. Bito. Bito. Bu garagol maňa bir ýemden bäri ýatmaga may beren ok. Göwnümün aramy. Ol kime uklamaga kömek etsene. Haýşy diýen. Olya Bito. Men sen ýanymda turar. Göwnümün aramy. Ağlamak gerek gel. Yoksa men ölümden soňa ynjalyp ýatyp bilmen. Men saňa wesiýet etýän men ýasym tutup ağlap ýürmegin maňa söz berýänmi? Söz berýänmi? Söz berýän. पापा की बातों का बुरा नहीं माना करते हैं, पापा गुस्सा नहीं करते, नहीं करते, प्यार ही करते हैं। पापा की बातों का बुरा नहीं माना करते हैं, पापा गुस्सा नहीं करते, नहीं करते, प्यार ही करते हैं। पापा गुस्सा नहीं करते, पापा Basym oglumyz bolar. Belki olar garagol. Kakazy gahar edenni ijezni oglu gorar. On görejük ýagtyly duýanok. Gynansaňam ol özünden gidipdir. Ol köp güýç sarp edip iki tarapyny diňläp ýatyr. Ol heni diri ýöne hiç sat duýanok, hiç sat. Gynansaňam bolja bolýar diýen. Biziň edip biljek zadymyz ýok. Näme üçin siziň baryňyz gitýäňiz? Siz nire barýaňyz? Men size Bitoy heniz diýerdiň. Ol demalya, oň ýüreg heni işleýär. Bito olar bidere satgurlaya, men sen diýerdiň bilýän. Sen maňa jogap bersene, Bito, jogap ber.
Şeýle özüni bilmeýän ýatan adam käýärimi bilmeýän durkan özüne de gelýär Lukman. Dogry ýöne beýle gudrat müňler çadamyň birini bolýar. Ondan başga-da on boljak bolmajak belli däl. Belki 6 ay geçer, belki 6 ýyl. Hemmenden beterim. Ol ak kan keselli, şeýle de diýerler ýöne bu ýagda geljek çağada täsirini ýitirir. Muň soňuda gynançly ýagdaýa baryp betdi. Jenap Lukman, betediň bolly utaryň. Jenap Matur, siz meni bagyşlaň. Maňa möhürli kagaz alyp beriň. Jenap Matur, siziň gyýdyňyza inni kömek edip boljak gumany ýok. Ýöne oň çağasyny halat et bolaýmakmal. Eger siz garşy bolmasaňyz siz razylyk berýänliňiz barda gol çekmeli. Biz bolsa çağany kesip alarys. Eger kyn görmeseňiz haýyş edýän. Şerik gol çekin. Oň ykbalyna özünden beýdin goşulmagy siziň hakyňyz ýokdur. Men bitoň adamsy, ol men aýalym. Siz goýadyňyzda saklan jenaplar, şu dünýäde meni ondan aýryp biljek güýç ýokdur. Ol kini diri, siz bolsa oňa öldü diýäňiz. Eger siz oňa bir zat etseňiz, onu özüňizden görüň. Men bito hiç şir kömek bolmajagyny bilýän. Eger şo bolsa, men gyýdym ýok bolsa maňa habar ediň. Siz eliňizden gelen zat etdiňiz. Men siziň hemmeňize minnetdarlyk bildirýän. Görün giderin Jenap Şastry. Siz gidiverin Jenap Matur. Men aramy bilen özüm baran arkaýyn gidiverin siz. Menem siz bilen gidýän. Seni bagtly bir ýyl bilen utlaýan. Näme? Sen henüz biziň toý eden günümizden bäri bir ýyl geçenok diýjek bolýarmy? Men buluşturýandyr öýtýärmi? Ýok, şu gün Jenap Ravi hanym bito bilen dogry bir ýyl öň, ýagny Gurban Sultan aýynyň 5 gün tanyşypdy. Men seni gutladym. Indi sen gedäň. Şu gün bolsa Gurban Sultan aýynyň 5-i. Şu gün sen meni gynandyrmaga hakyň ýokdur. Sana gurlamak kyndyr. Men oňa düşünýän. Ýöne sen bir alamat görkezä. Eger sen kirpikleriň gymyllasa, sen meni isleýänligiň duýaryn. Bito. Bito bolýa diýäýdi. Haýyş etýän Bito. Sen maňa bir daçyk duýdur. Senden haýyş etýän Bito. Men Bito meni gutlady. Uyam, ol meni eşitdi. O meni eşitdi. Ol özüne geldi Lukman özüne geldi. Men size aýtdym ahyry. Siz orada maňa inanmadyňyz. Gelin özüňizi görüň. Bito sen meni eşitdiň? Men orada Lukman çağıraýyn Bito. Alyo. Men sırkıň ýany çağırýaňyzmy? Hawa Lukman bilen gürleşekler. Lukman, men Bito'm özüne geldi. Siz eşitdiňiz Lukman? Men Bito'm ýene men bilen. Bito can verecek bolýar.
İnsan pırsat düşü. Men size aýtdym gerek. Bu dünýede meni ondan aýryp biljek güýç ýok diýip. Biz çağanı halat etmek için ekrzat etmeliriz. Biz çağanı kesip alarız. Men size garaşýan. Bolýa. Sizin lukmanlaryňyz büdüredi. Sizin ähliňiz birleşip bir garaş haýa degen dok. Siz maňa ananmadyňyz. Men aýdýanam bolsa dogry boldy. Siz lukman öz ýalňyşyňyzy bilýärmi? Men söýgümeýäňdi, bito ýeňdi, ol diýri. Köşeşiň. Maňa Lukman jaňa ähli zady aýtdy. Men dogry aýtdym gerek. Onu näme siz begeneňiz ok. Men bitom özüne gel lagır Lukman. Lukman. Men näme diýsem kem jenap Ravi. Siz oň öçmänke töweregin has ýagtyldyp tönýändigini bilýänsiňiz. Bito hem edilşem ýal söner. Bu oň ömrüniň soňky sagatlary. Bito. Siz iyi verilen habary okumak isleňiz okmy? Okaň da. Hava elbette okarın. Yöne şu vaat tortu keseliyin. Ählimiz on davara bilen 18 ýaşyny belläliň. Meni birine çağırmakçıdım, molin kimdi ýadyma düşenok. Jenap matworty sadyk kulga çağırmak tändiniz. Şastry. Özüm ýatdan çykadım, men duydum. Salam aleykum. Feredin men kim bile geldim. Salam. Hoş geldiniz Lukman. Şugun bir toň doglan güni siz edil wagtyna geldiňiz. Hawa edil wagtyna geldiňiz. Men onu bilýän jenap matworty gutlaýan. Gutlaw bolýa. Ýöne sowudym toý bedeýär-de. Ine jenap matwor. Lukman beni şu uğurları sizin kıyıdığının böğründen tapıptır. Şu daşlar sizin kıyıdığının ecil çekmegine mecbur ettir. Men bitom ölmeyen kakatı kösenin neler deyip ümid ediyen Lukman. O ne geyli? Siz beni iyi veren hatımı almadınız mı? Aldım. Men onu bir näçe mant öň aldım. Menim orta onu 10 günlüğüne iyi verdim. Ne ol? Ine. Sizin kıyıdığınızın böğründen daş ayırdık. Üren gowu eşdi. Diýmek siz bito. Gyýdyňyz sagally. Ol urunup başlady. Damar çekdi, onu kesip çağan halat etmekçi boldyk. Görsek oň burgyz tutýan eken. Hawa, şeýle. Oň çağasynyň dünýä injek pursaty gelen ekeni. Onun başgady bitonyň ganynyň aklygy saklanyp, oň synasy dogry işlep başlapdyr. Indi şonu bejerip bolar. Elbetde o kudret nädip emele geldi. On diňe Hudaý bilýär. Biz oňa düşünüp bilmedik mene daha howas kömek edenler öýdýän. Göwrelik wagtyna bolup geçýän içki özgerişliklerim kömek edýändir diýen pikirim bar. Şeýle zatlar gaty seýrek bolýar. Belki bu gudraty iň beýik duýgu bolan söýgü döredendir. Kaka. Salam balacığım. Girkimi tanışaly. Men sen babaň. Men beýle owadan çağırylan bu dünýäde bolýanyny bilmeýändirnem. Dünýäde gudratyň barlygyny ananmaly kaka. Borgaýdym. Men o ananar. Jenap. Bito, tortu basymrak kes. Ýogsa onu maňa kesiripdiler. Ýok rady, kesmek üçin taýýar boldan kes. Eger bito gelmedik bolsa näme? Jenap Şastry, siz beýle diýmeň.
Biziň ählimiz gowlugy ananyas ýoksa men bitoň adamsyna tas durmuşa çykypdym. Dogry, şeýle zat bolupdy. Senmi? Bunu tapsa serediňe utanman boynuma yarar. Rady bilýärmi näme? Gel şu yalançy bile gürleşmäli. Arabi. Yür gideli, yür. किया ना होगा कि जितना कभी किसी ने किसी को किया ना होगा